targym eder, merdane giderdi, Türkmenin şiirini tilleri. Yörek gelişinden belli o şiir kimi, emme tanıya kaydusuz Türkmeni. Dağ bürgüdü finnaya avını, Hovsala karşıdaşın kalbini. Saklama bağdını amana, Hazar denizinin tolkunu dine. Yeni seçener o gözlerini çalasın, hareketi yattıdır zor bedevi. Sabırlı çıdımlı, karağım çölü kimin, kanı deli aylanar deli derya kimin. Alabay yalı gönü alır yenisini, senem tanı Türkmenin şiir perdendini. Men vatanım gerçeklerin vatanı, tariha iyi koyun mertlerin vatanı. Belende parladı yaşıl tuğunu, ömü dine ömü arttırıp bağdını. Hormatly ilesler, häzirki wagtda biz judo we sambo boýunça halkara yarışlarına medal gadan türgönlerimizi garşy alyapyz. Elbetde biziň ýanymyzda usta türgönimiz Maysa Pardaýewa. Maysa şuýdy köp san jan koýarlar hem ýakyn garnaşlary garşy aldy. Aşgabatda halkara howa mendiline nähili duýgulary başdan geçirdiňiz şu pursatlarda? Selam, ben Türkmen Devlet Beden Terbiye ve Spor Enstitüsü'nün 3. yıl talibim Maysa Pardaýewa. Bugün bizi Aşgabat Halkara Howa menzilinde ýokary derejede garşyladylar. Nähil täsirler, duýgular başdan geçirdiňiz? Men öwren buýsam ýa. Indi şuýdy goşa medalny, goşa üstünliği bardy bir bellek geçäýin. Men ýan ýakynda Mongoliýanyň Ulan-Bator şäherinde geçirilen judo boýunça ýarşynda gatnaşyp 3-nji yer almagy başardım. Şeýle hem Xitay Halk Respublikasynyň Sindao şäherinde geçirilen judo ýarşynda finala çykyp altyn medal gazanmagy başardım. Bizem size bu ýeňişlerden gutlaýas. Nesip bolsa indik ýaşlarda diňe ýeňişleri arzuw ederiz. Sağ olun kapı. Bize şeýle halkara ýarşlara gatnaşmaga uly mümkinçilikler döredip beren gahryman arkadaşlarymyza, gahryman serdarymyza köp sağ bolsunlarymyzy aýdýaryn. Gahryman arkadaşlarymyzyň başlara dek canlary sag tutýan tutumly işleri, rowaşlyklara besinsin.